Bütün Dünya Sağlyk Guramasının vekili Türkmenistanyň öz herketçäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesini ilkinji gezek açyk ýagdaýda şüphe bildirdi. Türkmen häkimetleri pandemiýa başlanaly bäri ýurtda ölüm hoply ýokunjyň ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny aýdyp gelýär. Galy bertede resmi Aşgabat ýurtda virus ýulyganlaryň we ondan ölýänleriň köpdigi baradaky tyzyp çykýan maglumatlary hem hiç ýyly reaksiýa görkezmeýär. Covid-19 pandemiýasy eýýäm 2 ýyl wagt bäri dünýäde ýaýraýar. Ilmy nukdaý nazardan Türkmenistanda virusyň ýokdugyny göz öňüne getirmek kyn diýip, BSG-niň adatyn daşary ýagdaýlar boýunça baş ofiseri Catherine Smallwood BBC beren interwýusynda aýtdy. Bellesek Smallwood 2020-nji ýylda BSG-niň Türkmenistany tapar eden toparyna ýol başçylyk edipdi. Şol pursat bilermen türkmen häkimetlerini ýurdun çagynda koronavirus bary ýaly hereket etmäge çagyrypdy. BBC-niň jurnalistiniň Smallwood'dan BSG-niň indi Türkmenistan tarapyndan berilýän maglumatlaryň ygtybarly däldigini görkezýändigini aňlaýarmy diýen soragyny bilermen Sağlyk Guramasynyň ýurdun halkara saglyk düzgünlamalaryna laýyklykda hereket edýändigini şüphe bildirmäge ygtyýarlygynyň ýokdugyny aýtdy. Onun pikiriçe BSG-niň wezipesi islenýän netijäni bermejek beýanatlary etmegiň deregine Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kyýaly hökümetler bilen dialogy gurmakdan ibaret. Smallwood BSG-niň 2020-nji ýyldaky taparynyň dowamında delegasiýanyň oňyn ütküsmelere şaýat bolandygyny hem ünsi çekdi. Ol muňa mysal höküminde köçede maska giýmek düzgününiň ýoly goýulandygyny, şeýle-de adamlary howsala döretmekde aýplamagyň deregine köpçülik ýerlerinde howpsuz arlyk saklamak talaplary bilen çalşyrlandygyny nyktady. Ol Türkmenistanyň dünýäde ilkinji ýurt bolup ulular üçin waksina tanjybynyň hukmany edilendigini hem agzap geçdi. BSG-niň wekili Türkmen hökümetiniň ahyry soňy koronawirusyň öňüni almak boýunça çäreler barada dialogy açylandygyny hem aýtdy. Bu biziň anyk göz öňünde tutýan maksadymyz. Bu çäreler ilaty goramaga kömek eder diýip Smallwood belledi. Şeýle-de ol BSG guramalar bilen döwletleriň arasyndaky ynama, aratnaşygy we ak ýürekli hyzmatdaşlygy bil baglaýar. Islendik ýagdaýlara garamazdan biz ýurtlar bilen açyk gepleşik gurmagymyzy dowam etdireriz diýip sözüne goşdy. Sentýabrda insan hukuklaryny goraýjy guramalar şol sanda Türkmen Helsinki Fondy, Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy we Türkmen News garaşsyz media serişdesi BSG-niň Ýewropa sebiti boýunça idarasynyň başlygy Hans Kluge'niň adyna açyk hat iýerip, pandemiýanyň Türkmen halkyna awandyrýan howplary, häkimetleriň koronavirusy erjellik bilen inkar etmek dogrusynda aladalaryny beýan etdiler. Türkmen resmiýetleri ýurtda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň köpdigi baradaky habarlaryň arasynda keseliň ýaýramagyna garşy ätiýaslyk çärelerini, şol sanda hereket çäklendirmelerini, maska giýmek we köpçülükde 2 metr arlyk saklamak düzgünlerini güýçlendirýärler. Öz çağında koronavirusy boyun almazlykda tanqid edilýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 21-nji sentýabrda BMG-niň baş assambleýasynda eden video izlenmesinde dünýä bilelesiniň pandemiýa garşy görüş tagalalarynyň ýeterlik däldigini aýdypdy.